Şu gün 1630-njy ýyl Ýewropalylar ilkinjigedek popcorny Mekkejewin patrony dadyp gördüler. Şol güni Günorta Amerikadaky Ingliz koloniýaçylary inzeýlerin Kuada Quine atly serdaryndan bir halta Mekkejewin patrony sowgat hukmyny kabul etdiler. Şol sebäpli hem 22-nji ýanwar bu meşhur iýmitiň dören güni hasaplanýar. 1970-nji ýyl Boeing 747 uçarynyň ýolagçylary bilen ilkinji gatnawy amala aşyryldy. New Yorkdan ýola düşen uçar 6,5 sagatdan soň Londona gony. 1889-njy ýyl Washingtonda ilkinji ses ýazýan kompaniýalarynyň biri bolan The Columbia Phonograph Company döredildi. 1901-nji ýyl Beýik Britaniýanyň paçasy Queen Victoria aradan çykdy. Ol 63 ýyllyk hökümdarlygy bilen iň uzak wagt tagta eýelik eden paçalaryň bir hökmüni Britaniýanyň taryhyna girdi. 1943-nji ýyl 294-nji atly polkyň 1-nji eskadronyň serkerdesi Leytenant Anaglyç Ataýewiň etgerleri Demirgazyk Donetskiň sağ kenarynaky Belaya Kalitva şäheriniň goloýuna ýerleşýän 79,9 belentligi eýlediler. 2 gece gün izläp dowam eden söwüşleriň dowamyna eskadron duşmanyň 7 sany garşylyklaýan hüjümni ýzyna serpikdirdi. 1968-nji ýyl Beatles stopary Apple Corps atly hususy kampaniýasyny esaslandyrdy.